Hormatly prezidentimiz Xitay Halk Respublikasyna saparynyň jemleýiji gününde ikinji jahan urşunda gadamlanan ýeňşiň 80 ýylynyň hormatyna geçirilýän dawarly harby ýürüýüşe gatnaşmak üçin Pekiniň Tiananmen meýdanyna geldi. Ýa-da wagtda Türkmenistan bilen Xitaýyň arasynda hyzmatdaşlygyň taryhynda täze sahypa açylýar. İki taraplaryň hyzmatdaşlyk dürli ugrlarda, şol sanyna sewda ykdysady, ýalňyç energetika, ulug kommunikasiýa, medeni insan-pöwür ulganlarda üstünlükli ösürilýär. Benet mertebeli mehmanlaryň bilelikde surata düşmek dawarasyndan soňra Pekiniň Tiananmen meýdanyna ikinji jahan urşunda gadamlanan ýeňşiň 80 ýyllygynyň hormatyna dawarly harby ýürüýüş başlandy. Dawarly harby ýürüýüş Xitaýyň parahatçylyga, milli gahramanlaryň ýagty ýadygärlerini hatyralamaga ygrydygynyň beýany boldy. Soňra arkadagy gahraman serdarymyz Xitay Halk Respublikasyna bolan iş saparynyň maksatnamasyny tamamlap Pekiniň halkara howa menziline geldi. Bu ýerden döwlet başlanymyz watanymyzy gurady. Hormatly prezidentimizi dostlukly ýurduň resmi adamlary uratdylar. Pekiniň ugralan hormatly prezidentimiziň uçary bir näçe sagatdan soňra paýtagtymyzyň halkara howa menziline gelip boldy. Paýtagtymyzyň halkara howa menziline hormatly prezidentimizi ýurdumyzyň resmi adamlary mehirli garşyladylar. Bu ýere ýygnananlar hormatly prezidentimizi taparynyň üstünlikleri beslenmek bilen gutladylar. Şeýlelikde hormatly prezidentimiziň taparynyň netijeleri iki ýurduň öýdary beýiklikli we uzak möhletlerin döwletara gatnaşyklaryny mundan meýlekde ösdürmegi hem-de puwturandyrmagy maksat edilýänliklerini aýdyn görkezdi.